Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşip bolaşýar. Şugun Türkmenistanyny asyrly däbe görä bütün dünýä saglyk güni beleneli. Milli tenamamyzda ornanan büyük halkara şäherine başlanyp köpçüliklerini velosiped ýürüşi geçirli. Oňa hormatly prezidentimiz Gurbanoğly Berdimuhammedow gatnaşdy. Hormatly adamlar, men sizi Türkmenistan parahasynyň wazanşyma watany ýylyna berilenýän ajaýyp halkara bayramy bütün dünýä saglyk güni bilen tüýsürekden gutlaýar. Bütün dünýä saglyk güni, dostlugyň, parahasynyň hemde sporun bilen diýaplaryny dawaranlar. Naşo orada bir bayram jemgyýetimizin azy ýylyny hem jewsligini hasa berkedýän mühim waka hökmünde milli senanamamyzda aýratyn orun tutýar. Şoň üçin bir dünýä beleleşi bilen birlik edýärmiň bir halkara bayramy ýok hem ruh bilen bilen belleýär. Bütün dünýä saglyk güniň şanly başlanyp geçirilen köpçüliklerin beden terbiýe sport çareleri garaşy döwletiň sagdynlygyň we hem ruh bilen ýurdu ýokmyny awrany dünýä giňden ýaýa. Mehriban adam. Bir karar döwletimiň durmuşykda kuwat. Halkymyň ruhy galkynjy we mawadançylygy, jemgyýetimiň sagdynlygy nesillerimiň beden hem ruhy taýdan sağlaşykdy. Ösüşem bir bağlı. Sonra bir köpçüliklerin beden terbiýany, olimpiya hereketini, umuman sporda mesleğine aýdyn ähmiýet berýär. Beden we ruhy taýdan sagdyn nesilleri teýelep ýetişdirmek ýaly halkymyň gadymy hem diýaply münasip dowam edýär. Ýurdumyň ýeri sport hem açylyk sport toplumlarynyň, stadionlaryň, sport mektepleriniň, olimpiya şäherçiligiň gurulyp, döwrewap sport üdümleriniň döredilmegi muny aýdyn tasdikleýär. Dünýä üçin laýyk gelen ýöňdüňiz sport ulgun bolsa bu guruldan bize ulem ösüşleri kazanmagy mümkinçilik berýär. Hormatly adamlar, garaşy döwletiň sport senanamasyna ajaýyp wakalaň ençemesi ýazylýar. Türkmenistan dünýä we mesleğ derejesindäki ýer halkara ýarışlaryň geçirilýän merkezinde gurulýar. Ýeri watanymyň bu gurdaky üstünlikleri Avraly halkara gurumlar tarapyndan ikrar edilýär. Halkara olimpiya komissiýasynyň Aziýanyň olimpiya geňeşiniň agzasy bolan ýolum. Bu dünýäde olimpiya hereketine hem münasip koşul koşýar. Şöyle paýtagtyndaky olimpiya şäherçiligiň velosiped sportynyň trek görnüşi boýunça dünýä çempionaty. Şöyle tenis boýunça Davis'in kubugyna halkara ýarışy guralar. Şunlar bu ýeri hem ýarışda bu taýýarlyk bolmak. Hyzmatdaşy has pogtulanmak boýunça halkara sport gurumlar bilen bilelikde toplumdan çäreler durmuşa geçirilýär. Bu işler ähli sagdynlyk we bagtýarlyk mekany bolan bir tarap döwletimiň dünýäde adawryn hasyn ýokalanýar. Garaşy watanmylar. Baş waramyň insan saglygyna uly berilýänini bütün dünýä hem äşkar edýär. Hormatly adamlar, men bütün dünýä hem saglyk güni bilen ähli ýendirýärken tüýtürekden gutlaýar.